men Allah'ın yoluna eziyet berilişim ýaly hiç bir adam eziyet berilen nädir dipdir Resulullah aleyhisselam. Men eziyet berilişim ýaly hiç bir adam eziyet berilen nädir? Laqad ukhiftu fillah. Hudaý için men gorkuzuldum, tehditleri edildim dipdir Resulullah aleyhisselam. Ve laqad uzitu fillah. Hudaýdan sirim eziyetleri men gördüm. Meni vurup çykdylar, üstüme daş oklap çykdylar. Meni bir sefahat bilen akyllançaşan men nisbet berdiler. 30 gece günnizle bizim üstümizden geçýärdi. Ve laqad atat aleyya 30 min beyni yevmin ve leyle. 30 gece günnizi bilen ha. Yani günniz asbol gece bir zat iýilýän ha. 30 hem günnizine zat tapmaýatdym men bilen Bilal imane, gecesinde de zat tapmaýatdyk. Bir insanyň iýjek zadyny Bilal kime zat tapmany 30 gece günnizi bilen bile geçiren wagtlamyz boldy dipdir Resulullah aleyhisselam. Adamın, insanın bir iýjek zatlary bize tapylmaýatdy. 30 gece günnizläp meger Bilal'ın bu goltuzagyna salyp azyk bir zatlar alyp gelýär. Fakat ýöne ölümden saklakadan şo bilen gezýän wagtlamyz boldy. Men eziyetim ýaly hiç bir adam eziyet gören nädir dipdir Resulullah aleyhisselam. Mahtumul Eşan nagat gawaýtye. Köp namarda mal verip sen dünýä, ey pes dünýä dipdir Mahtumul Eşan. Ey hagir dünýä, ey biçare dünýä. Köp namarda mal verip sen dünýä, gözü göňde gaýgysy ýok, sir gider. Gözü defede bolakadan, gaýgysy bolmany mali kısmatdan, dok bolakadan gitýärler. Hana aklyň oda düşüp yan dünýä, nemertlerdir ýoksullykda har gider diýe Mahtumul Eşan. Hana aklyň ey dünýä dipdir, ey pes dünýä, ey hagir dünýä. Hany sen aklyň oda düşüp yansana sen dünýä dipdir. Nemertlerdir ýoksullykda har gider. Ne mertler Resulullah aleyhisselam ýal merd adamlar ey bir dünýäň biderekligini, ey bir dünýäň biwefalygyny ne mertlerdir ýoksullykda har gider. Resulullah aleyhisselam ýal mert insan eşrefi mahlukat bol 30 gece günniz ey şu biwefa dünýä Resulullah aleyhisselamyň mübarek garny doýur mykdar wefa bermeýänmişdik. Biz dünýeden wefa han tamam. Biz dünýeden wefa han tamam. Hana aklyň oda düşüp yan dünýä, ne mertlerdir ýoksullykda har gider. Mahtumul Eşan ýene bir bölekde Resulullah aleyhisselamyň gynçylygy bardy. Nagat awadan aýtdy, hurma önderip hoşk agaçdan, el bilen aýy ýarda arşdan Resulullah ol Qurayşden ne cefalar çekip geçti. Bir salavat aýdyň. Allahumma salli aleyhi. Ol buzorglar şol maqam bilen ýaş dostum ikimiz belläýli. Hudaý Taala bize nagat erzeş beripdir. Bizim nagat maqamymyz, derejemiz wag bolmaly. Ey günä bilen heyf etmäýliň. Allah we Resulunyň muhabbetinden uzak düşmäýliň. Bize Hudaý Taala nagat maqam beripdir. Eşrefi mahlukat bolan bendesini, mehbub alem bolan bendesini, fahre kainat bolan azizterin bendesini, in gawuryan bendesini biilin guşadaqadan bize hizmet ettirmeden sirim Resulullah aleyhisselam şu gynçylyklara galdyryp iyi beripdi Hudaý Taala. Bizim nagat maqamymyz wag bolmaly. Asi, naferman, günäň içinde garp bolýar. Behterin bendesin, mehbubterin bendesini şu gynçylyklara galdyrakydany biilin guşadaqadan bize hizmet etmeden sirim Resulullah aleyhisselam gelýär. Öz erzeşimizi, maqamymyz bileýliň ýaş dostlar.